Salam aleýkum dostlar. Üçünji dünýä uruşyna hoş geldik. Ha, gördüňizlermi? Niýeti ýaman adamlar ne yapıyorlar? Ya. Ýene de ýene de İsrail İkinci Dünya Savaşı'nda da yine İsrail'ti. Ну, короче, bir günahkar var da hemşe. No. Aa, doğru bir hakikat var ki börde. То, что kimde güç bolsa şu etjagini ededi dostlar. Ve sen güçsüz bolsan seni her türlü yediler demek ki. Ama korkutan taraf neme? Uruş ýaderny bombaya geçse problema bolady. Yani inşallah şu duruma gelmez. Benim görüşüm. Ama gelse de bundan kaçış yok. Söteki yukarıdaki elitler şonu dogry gördüyse da islamcı e, tarikatçılar da İran'ın hükümetine aýdypman berdi. Olaram muny özümi koruýman dep atdygyny düşünsek, ana, soň kaşa başlanady. Soň bu ýerde hemmesi hem koşuly gider dostlar. Nu, uje başlady. Indi dua etmeli. Şo ýaman niýetlileriň ýaman pikrini ýeňmek üçin etmeli bolady. Söteki bizler wibrasiýa bilen zat edemize. Yani gepleş gepleşse hem şu bir wibrasiýa bar. Ýüregimizden çykan wibrasiýadyr. Dua da şu ýürekden gelen, ýürekden giden wibrasiýa bolar. Şonuň üçin dua ediňler. Dostlar, söteki duany kem görmäňler. Ve uruş nerede bolsa bolsun ýagşy zat emes. Ve kanakan millet bolsa bolsun hemmesi hem canly kanly bir zat. O sistema bizleri ayıradı. Kara, ak, nasionalnist, türkmen, tacik, türk, e, özbek zatda. Esasında bizler hemmemizem bir varlık. Canımızam bir şekilde ağrıdı. Kesel bolsa aynı semptomlar. E, toka psikolojik ütkeşikligimiz bar demeseň dünýä garaýşymyzdan başga kalan zadymyz bir. Yani organlarymyzda biraz ütkeşiklik bolup bilädi. Boýlarymyzda ütkeşik bolup bilädi. No Allahyň ýaratylmyş olarak hemmemiz bir. Ve muny da öwrenmek, muny da bilmek insanlarda wagt istedi. Tak. Meniň bugünlikçe böyle bir pikirim boldy. Sizlere aýdyn. Samyzlam korkmaňlar dostlar. Korkulacak bir zat yok. Ve başımıza gelecek varsa da hani uşu bizlerin yaşap beren yerime e, düşen de bomba yani Kipra, Yujny Kipra. İnşallah bunun izi gelmez. Ama gelse de buna engel bol, bol, bolmaydı. Çünkü sonuçta bunu Allah eden yok. Bunu kul ede tuttu. Ve kulun akıl gelsin, pikir gelsin, durdurayım dep. Ene bunu dile etmeli. Çünkü Allah bizlere uruş et dep bu dünyaya kovaran yok. Kulları öz arasında özünün vıgıdası üçün uruş edip, özünün vıgıdası üçün biri birini öldüredi. Atak ve yine de bir zat size doğanın hem gereği şu. Şuna zatlar bolmasa geçiş bolmaydı taza urvine. Ve benim görüşüm yine şu. Bu bir sistem değişikliği olacak bol tuttu. Bu sistem bu, bu şekilde bolmaydı bu uruşlardan son. Her uruştan son sistem ütkendir. Öyle veya böyle. Bu gece konkret nütkü dostlar. Okey. Öz pikirlerinizi yazınlar eğer bar olsa pikirleriniz. Görüşemiz.